Salam, hormatly bilim işgärleri. Biz bugün Türkmen pedagog topary bilen birlikde Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäheriniň Matymyla Dynnak 2-nji orta mektebinde mehmançylykda. Anha mälim bolşy ýaly Matymyla Dynnak 2-nji orta mektepde mektebiň çägine ýöri taryh muzeyi döredilipdir. Şu muzey hakynda maglumatlary aýtyp geçmek üçin şu mektebiň muallimi Akby muallim bilen söhbetdeşligimize başlaýar. Muallim ne görüşmedi sizin mektebiňizde ýerleşýän taryh muzeýine ne şu muzey hakynda mektebiňiziň taryhy hakynda aýtyp geçdiňiz. Salam, sag bolun. İlk başta mektebiň taryhyndan başlaýly. Ikinji orta mektebiň taryhy öz başyna 1935-nji ýylyň aprel aýynyň 16-17-sinden alýar. Ýani şol ýylda Türkmenbaş ýa-da Krasnovodsk şäheriniň raypolkomunyň karary bilen Buharin köçesine ýer bölegi berilýär. Soň şo ýer böleginiň esasyny häzirki ikinji orta mektebiniň düýü tutulýar. 1958-nji ýylda bizim mektebimize Mahtumul Pagynyň şanly ýa-ni doglan 225 ýyl nasibetli beýik şahyryn ady takyldy. Şondan bäri bizim mektebimiz Mahtumul adyna ikinji orta mektep diýip adlandyrylýandyr. Mektebimiziň taryh muzeyi öz düýgüni Halkara Dostluk klubundan alýar. Şol Dostluk klubunyň 1969-njy ýyly mektebimiziň bayramy goýumy Elza Yakovlewna Babayan tutdy. Muzeyimiziň öz taryhy bolsa öz başyna 1985-nji ýyldan alýar. Indi bizim şu ýerleşýän otogymyz mektebimiziň uçurumlaryna, mektebiň mugallimlerine başlanandyr. Şu görýän tekçemiz mektebimiziň taryhy ismikleri diýip adlandyrylýandyr. Indi ýokarky tekçeden başlaýly 2024-nji ýylda Mahtumul Pagynyň 300 ýyllyk bayramçylygy belenildi. Şonda mektebimizde ýörüýte bir açyk kaplar günü geçirildi. Şol açyk kaplar gününe başlanan ikinji orta mektebimizde eşli ýörüýte taýlanýar. Bu bukçada mektebimizde mugallimleriň beren açyk sapaklary we görelder sapaklarynyň şekillerini görüp bilersiňiz. Şuna. Şeýle hem şol açyk kaplar gününe başlanyp Türkmenistanyň Neytral Türkmenistan gazetyny ikinji orta mektebine başlanan ýörüýte makala çap edildi. Ol makalanyň nusxasy ine şu bukçamyzda yerleşdirilendir. İkinji tekçemiz mektebimiziň üstünlikleri diýip adlandyrylýar. Bizim taryh muzeýimiz 2025-26-njy ýyllarynda dol awatlaş işlerini geçdik. Yani 85-nji ýylyň öz başyna alyp gelse-de 2024-nji we 25-nji ýyllarda Balkan welaýaty boýunça iň gowy mektep muzeyi atly därsleşiginde 1-nji orna munasip boldy we ýörüýte diplom bilen tilawandy. Şeýle hem watan gullugyny ýerine ýetirýän bizim uçurum okuwçylarymyzdan ýörüýte gullukgerlerinden gutluk hatlar we minnetdarlyk hatlary mektebimize gelip gowşýar. Aşağı tekçede bolsa mektebimiziň okuwçylaryna başlanan statistik maglumatlar ýerleşdirilendir. Egerde bu bukçany açsak, ilkinji 1948-nji 49-njy okuw ýylynyň uçurumlarynyň sany 14, diňe 5-ge tamamlanan 1, 4-5-ge 3 okuwçyň tamamlananyny görüp bilersiz. Statistik maglumatlar. İkinji tekçemiz mektebimiziň uçurumly mugallimleri we mugallimler diýip adlandyrylýar. Ýani türkmen edebiýatynda da aýdylýar, mugallim görüne gözel at, senden ilham alar bütün adamzat diýer. Şoň üçin bizim bu otogymyz ýörüýte mektebimiziň uçurum mugallimlerine, öňşi mektepde okap, mektebimiziň çägine zähmet çeken mugallimleriň ömür dörejiligine başlanandyr. Birini alyp görelim. Ine ikinji orta mektepde zähmet çeken mugallimler. Mektebiň düýbüni tutan mugallim, muzeýiň Elza Yakovlewna. Bizim mektebimiziň 90 ýyllyk taryhy bar. Şol 90 ýyllyk taryhyna değişen ýygnalan maglumatlar hem şu muzeýde ýerleşdirilendi. İkinji tekçemiz mektebimiziň uçurumlaryna başlanan bu tekçede ýagny mektep uçurumlaryny her uçurum bolan soňky gutorduş maglumatlar ýerleşdirilip, soň bu uçurumlarymyzyň geljekde çağalary, dogan garyndaşlar gelip öz emektalarynyň suratlaryny, ýaşlyk ýyllaryny görüp bilýärler. Ýani size açyp görkezsem hem mektebimiziň ilkinji uçurumlary, ad familiýalary yerleşdirilendir.
Ne? İkinci mektebin kovulsa. Uçurumların 50. yıl uçurumlaşılı bari. Ve uçurumlardan şeyle bukça kaldırmak bu bizim mektebimizin öz eýem däbine öwrüli. Üçüncü tekjämiz uçurumlarymyzyň döredicilik işleri we uçurumlaryň zähmet öldürmüş ýollarına başlanan. Bu tekjede her ýyl uçurumlarymyz mektebe başlap özleriniň iň soňky sag bolsun sözlerini galdyryp nutuklar taýynlan nutuklar ýerleşdirirler. Aşağı tekjelerde bolsa mektebimizin uçurumlarynyň terjime halyna ýerleşdirilenler. Neşeli terjime hallarynyň birini alaýly. İlkinji uçurumlarymyzyň biri mektebimize Bibi Nazar, Bibi ýazmalym hemde. Toq Gulmugulym, Toq Mamedova ilkinji uçurumlarymyzyň biri Beýik Watançylyk guruşynyň 75 ýyllygyna münasibetli türkmen gahrman arkadaşymyzyň ýürüýte medaly bilen tillaglanan ähli suratlary bizim muzeýimizde bu ýürüýte bukça döredilip saklanýandyr. Iň soňky tekjämiz bolsa, bizim muzeýimiziň düýbün tutujy Halypa Baýramogulymyz Elza Yakovlewna Babayana bagşlanan. Elza Yakovlewna Babayan 1960-njy ýyldan bäri 2-nji orta mektebinde işläp tutuş ömrüni okuwçylaryň ýaş nesliniň terbiýesine bagş edendir. Dol üç şukçada ýagny şonuň ömür ýoluny alan ýürüýte bayraklaryny muzeýimizde saklanýar miras hökmünde. Ýokarky tekjede bolsa halkara dostluk klubyna okuwçylaryň alşan hatlary bar. Ähli. Ýani olar hatlary diňe Sowet Soýuzynyň düzümindäki 15 respublika bilen näde Çehoslowakiýa alyp sosialistik ýurtlar bilen hat alşypdyrlar. Her senelenip ýerleşdirilenler. Şeýlekem bärik synlasak dostluk klubyna diňe hat alşmandyrlar. Bizim okuwçylarymyz şol 69-njy ýyldan bäri hep bir-birlerine ýürüýte döşlük nişanlar hem iýdiripdirler. Moda tamaşa etdiler. Indi bolsa biraz ýokaryk seresek, ýokarky diwarlyklarda mektebimiziň 50, 60, 70, 80-nji ýyllarda okuw pursatlaryny şekilleri görüp bilersiňiz. Ýogorda, dawaral pursatlarda sportmenlary, din jalşylary mektebiň daş görünüşini. Bu diwarlyk bolsa, häzirki wagtda ýagny okuwçylaryň dersleşiginde gazanlan üstünlüklerini, ilmi taslamalarda gazanlan üstünlüklerini, sport boýunça üstünlükleri 2026-njy ýyla çelli doly ýerleşdirilenler. Onun ahtlaryny, alan orunlaryny okap tanışyp bilersiňiz. Ýokarky tekjämiz mektebimiziň ýol başçylary we ustad mugallimlary. Mektebimiziň 90 ýyllyk taryhyna umumy ähli 10 sanyk müdirleri bolup 1960-njy ýylda tagyh mugallimden başlap 1987-nji ýyldan bäri bolsa häzirki Enjan Gulniýazow mektebimiziň müdiri bolup durýandyr. Aşağı tekjelerde bolsa Halypa Baýramogulymaryň suratlary, olaryň mugallimçilik eden ýyllary ýerleşdirilendir. Bu görýän diwarlygymyzda bolsa mektebimiziň taryhyna, üstünlüklerini, hormatly ady eýe bolan Baýramogulymalarymyz bar idi. Bu mektebimiziň uçurumlarynyň zähmet ýollary bar idi ýazlandyr. Mektebimiziň tanymal uçurumlary bar. Meselem aýdaýly Kemra Ýusupow, arheologiýa ilmlarynyň doktory, Süleyman Mahtemov, taryh ilmlarynyň kandidaty, Oraz Muhammedow, medisina ilmlarynyň kandidaty. Şularyň barysy bizim mektebimiziň uçurumlary parlak ýulduzlar bolup durýandyr. Şeýlekem aýratyn belläk geçesine gelýän. Ençeme ýyllaryň dowamynda mektebe deşli köp suratlar, renkli suratlar ýazmaly. Şol renkli suratlaryň biz ählijesini bukça edip saklaýas. Ine şu bukçamyzda biz 1999-njy ýylda ilkinji prezidentimiz Saparmat Ataýewiň ýazyp, Türkmenmaş Ataýewiň açylyşyna gelende onuň öňünden bizim mektebimiziň okuwçylary çykdy. Şeýlekem ýürüýte Saparmat Ataýewiň ýazyp, hormatly bayragyna eýe bolan mugallimimiz Eljan Esenjanowa mugallimdir. Oğuz Taçrahyevna. Bu bukçamyzda bolsa mektebimiziň başlangyçly mugallimleri, şeýlekem okuwçylary, 90-njy ýyl daşary ýurtly mehmanlar bizim mektebimize ençeme ýurtlardan mehman geldi. Ýagny 2004-nji ýylda
Hindi ilçesinin ayağı, hindi ayağlarının yürüytü yığınan şoğullu 2004-nji ýyly Abaşadan volontör Rebecca Bamen geldi. 2013-nji ýylda bolsa UNICEF guramasının, Birleşen Milletler guramasının UNICEF guramasyndan ýürüýte wekil bizim mektebimize gelip Hoşnýetli mekdep diýen ady berli. Şu suratlaryny görüp bilersiňiz. Aşağı bu görýän bukçalarymyz bolsa mektebimizin mugallimleriň iş tejribesine başlanandyr. Öz mektep müdürümizin enjan mugalliminiň iş tejribesi, halypa mugallimleriň ählisini iş tejribesini ýaş mugallimler öwrenler ýalyk şu ýerde saklaýar. Şu ýylda bolsa bizim mektebimiz 2026-njy ýyly özüniň 90 ýyllyk bayramyny belleýär. Biz her ýyl dawaral senäni üstünlüklerine başlap, taryhyna başlap bir ötü kitapça çap edilýär. Ine elimdäki mektebimizin 60 ýyllygyna, 75 ýyllygyna, 80 ýyllygyna bagşlanan kitapçalardyr. Muzeyimizin ikinci otağı bolsa Türkmenman şäheriniň taryhyna bagşlanandyr. Diwarlygy ine Türkmenman şäheriniň taryhy 1869-njy ýylda tutuldy. Biz Krasnovodsk ady bilen tanaýar şäherimizi. Şu görýän suratlaryňyz bolsa Krasnovodsk şäheriniň demir ýol, Zakaspiy oblasti, Krasnovodsk şäheriniň buthanasy, Selyýahynyň şekillerini görüp bilersiňiz. 1880-njy ýylda taryhdan bilşimiz ýalyk Zakaspiy demir ýolunyň düýü tutuldy. Şu görýän demir ýol menzilimiz bolsa häzir hem şäherimiziň ähli mihmanlary, şäherimiziň raýatlary üçin hyzmat etip durýandyr. İkinci tekçämizde bolsa Türkmenman şäheri garaşdyrlyk ýyllaryny, ýani garaşdyrlyk ýyllaryna şäherimiziň owadan täze gurulan binalary, gözel ýerleri, suratlary ul diwarlygymyza ýerleşdirilendir. Şeýlekem mektebimiziň taryhyna bagşlanan bu tekçämizde mektep taryhy hakynda okuwçylaryň ýygnan maglumatlary, okuwçylaryň taýýarlygyny elişine taslama işleri öň kadim şekilem görüp bilersiňiz. Aşağı tekçelerde taryha bagşlanan ilki durmuş adamlarynyň şekilleri, rehmet gurallary, Türkmenman şäheriniň baý bolan mineral gazma baýlyklary, bizim Hazar deňizimiziň baýlyklary, kadim ýadygarlyklaryň şekillerini ählisi ýürüýte belgilenip, mektep muzeýine eksponatlar belgilenip saklanýandyr. Bu muzeýimizde 300-den gowrak eksponatlar ählisi ýerleşdirilendir. Bu görýän tekçämizde bolsa Rus medeniýetiniň hojalyk esbaplary şeýlehem türkmen senedine değişli ýuň darak, haly darak ýalyk ýürüýte zähmet gurallaryny görüp bilersiňiz. Aýratyn bellek geçmeli zadymyz şu iki sanak tekçämiz biri Beýik Watançylyk urşuna bagşlanan. Ýokardan maşlaly merdanalar watan beýgesler diýär. Bu görýän şekillerimiz ýani Beýik Watançylyk urşuna gatnaşyp ýürüýte orden medallaryna silaglanan Türkmenman şäheriniň raýatlary bolup durýandyr. Olardan Japarov Anna Muhammedi, Gulniýazow Taganygylçy, Han Durduýew Mämet Tugogy, Arajy Gurbanow, Sabar Ýusupow we Eýtmeňliýew bellemeli. Şeýlekem gyzykly bir maglumatlaryň biri Gulniýazow Taganygylçy bilen Han Durduýew Mämet Tugogyň ýani şu iki sanak gahrman eskeriň at takylan aktyklary häzirki wagtda 2-nji orta mektebinde okuýarlar we şu ýyl 2026-njy ýylyň uçurumlary bolup durdular. Ýani ikisem bir synpda şolup şu ýyl mektebimizi ikisem diňe bäşik bahalar bilen tamamladylar. İkinji şeýlehem ähli okuwçylar, islenlik okuwçylar her ýyl öz babalary, mamalary, garry eniler, atylar barada şunýalyk bukçalar taýynlap getirýärler. Biz bu muzeýimizde ýerleşdirýär. Ýürüýte orden medallaryny ählisem belgilenip, hasaba alınıp muzeýimize saklanýandyr. Olarym muzeýimize gelen okuwçylar, mihmanlarym görüp, eline alıp tomaşa etip bilerler. Biz her ýyl mektebimiziň çägine taryh hepdelegini geçirýäris. Şol taryh hepdelegini geçiremizde okuwçylaryň özü döredijikden meşgullanyp şunýalyk eksponatlar taýynlanýarlar. Biz taslama işlerine de gatnaşýarys, tapaklarda da ulanýarys. Iň soňky taýynanan şu görýän şekillerimiziň bary okuwçylaryň özü, öz howasy bilen taýynlanýarlar we Balkan welaýatynyň Beýik Watançylyk urşuna gatnaşan, wepat bolan, gaýdyp gelen ähli eskerleriň suratlary, özleri, hatyry, şöhret kitaplaryny,
gyzyklanyp, şolan üstüne işläp özler taýynladylar, öz başlyk işlediler. Şeýlekim Balkan welaýatynyň taryh ýadigarlykları, Degistan binagarlygy, Degistan, Şeýerkäbir mescidi, Maşat Misiryan, Paraguay baradaky şu ýyl taýynlan täze diwarlygymyz Mektep muzeýimizden bilen birleşdirdik. Ony tomaşa etip bilýärler, okuwçylar öz başlyk okap bilýärler. Aýratyn bela keçmeri türkmen halkynyň şaýsepden ödüni, görýän tekjämizde bolsa türkmeniň gul ýakasy, şaýsepleri, gulak halkasy, teňeçikleri, teňeleri, Hazar dengiziniň baýlyklary, Bekre balygy, hemmesiniň şekilleri okuwçylar bilen tanışdyrmak üçin, mehmanlar üçin birleşdirilendir. Ajaýyp geçmişden beýik geljege diýär. Bu diwarlygymyzda mektebimiziň 20-nji asyrda rahmet çeken mugallimler, häzirki wagtda rahmet çeken mugallimler, ýagny Döwlet we Ruhya, Täji we Sapartäç, Atbakan we Ogulsana, Agoýlyk, Allah beren, Jumagelli we Sülgün, Gardy we Oguljeren, Tagandurdy we Leyla, Esenjan we Ogtaç mugallimim şekilleri ýerleşdirilendi. Mugallimine muzeýiňizde gördük, ýylladyk. Taryhy, baý maglumatlar bilen jemlenilipdir. Elbetde bu bilim işgärlerine mektebiň içinde şeýle muzeý gurmak bir aýratyn belerlikli ýagdaý. Gyzykly biz üçin hem esasy gyzykly maglumatlar bolup durýar. İşleriňizde üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu edýäris. Sag bolun, biz ýylap 2-nji orta mektebimize mehman bolup geldiňiz. Mertebe gözlegine atly gepleşigini hem aýratyn sag bolmagy aýtmak isleýärin. Şeýlekem bize işlemäge, döretmäge mümkinçilik beren gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimize sag bolsun aýtmak isleýärin. Goýalaryň jany sag bilen başlar aman bolsun. Sag bolun.